Olary diri workadyň kampaniýasy odalky resmi. Geçen ýylyň aýagyna Tezen şäherindäki Berk düzgünlü türmede ýogalan ýazgerli Gülnogdyýowyň ölüm bilen baglanşykly beýanat çap etdi. Halkara jemgyýetçiligi Türkmenistanyň hökümetine öz gahar gadawyny açyk beýan etmeli we bu bir kanuny işin befedilmegini berk talap etmeli. Halkara hukuk goraýjylar kampaniýasy Türkmenistanyna zor bilen ýitirim bolanlaryň maskalaryna we ýakynlaryna raýdaşlyk bildirýär. 64 ýaşyndaky Gülnogdyýew prezident Sapar Muratniýazowyň janyna kast etmek synansygy diýilen iş boýunça günäli tapylyp 2003-nji ýylda uzak möhletli türme basylan onlar syraýatyň biri bolup 18 ýyldan gowrak dasarky dünýäden özüňölükdi. Garyndaşlary, aklawçylar we halkara hukuk gurumlarynyň wekilleri bilen görüşdirilmän saklanyny we 28 dekabrda türmede aradan çykdy. Onun ölümünün hukuk goraýjy gurumlardaky Anandar çeşme tarapyndan tasdiklanan gaýdylýar. Türkmenistanyň prezident diýwanynyň halkara bölüminiň başlygy we Daşow welaýatynyň häkim wezipelerini işleýän Gülnogdyýew 2003-nji ýylyň 21-nji ýanwaryna ýapyk we siýasy hemlik halkara ölçeglerine gabat gelmeýän sus seljerçligine 25 ýyl türme tutsaglygyna hökm edildi. Onun günäsini boyun alyp eden video ýüzlenmesi 2002-nji ýylyň 18 dekabrynda milli telewizionyada görkezildi. Gülnogdyýewiň video kameranyň öňünde günäsini boyun almak üçin öňünden gynanan barada maglumat bar diýip beýanatda aýdylýar. Olary diri workadyň kampaniýasy noýabrçylar diýilýänleriň döwlet agdarlyşygy finansygyna gatnaşmakda aýplanan olarky ýokary derejeli fiýaty işgärleriň 60 sanatyny zorlukly ýitirme edilenler hökmünde hasap aldy. Gülnogdyýewiň ýogalmagy bilen türmede ölen noýabrçylaryň tasdiklanan sany 10 adama ýetýär. Gülnogdyýew tutsak edilmedinden öň şol wagtky prezident Sapar Muratniýazowyň ýakyn eginleşleriniň bir hökmüne tanalýardy. 1989-91-nji ýyllarda Kesler Ýokary Sowetiniň deputaty we ýaşlar meselesi boýunça komitetiň sekretary boldy. 1991-nji ýylda Kesler Ýokary Sowetiniň iki palatasynyň biriniň Respublikalar Sowetiniň başlygynyň ornbasary wezipesine geçirildi. Türkmenistan garaşsyz bolandan soň 1992-97-nji ýyllarda prezident diýwanynyň halkara bölüminiň müdiri we ministrler kabinetiniň başlygynyň daşary siýasat boýunça ornbasary Boris Şeýhmuradowyň baş geňeşçisi boldy. Şeýle doňa 1994-nji ýylda adatdan nasar we doluq tiýarly ilçi derejesi berildi. 97-nji ýylda Daşow welaýatynyň häkim wezipesine belirlenen Gülnogdyýew 2000-nji ýylyň sentýabrynda işde öýberen düýpli kemçilikler üçin wezipesinden boşadyldy. Olary diri workadyň kampaniýasynyň çeşmeleriniň maglumatyna görä Gülnogdyýew 2007-nji ýylyň ýazyny Owadan Nepe türmesinde saklanypdyr. Emma garyndaşlary 2008-nji ýylda näresmi çeşmeler arkaly henidem türmede dugny anyklasalar da onun haýsy türmede saklanylýanlygyny bilip bilmändirler. Şondan soň onun saklanan türmesi ölýänçe näberli bolup galypdyr. Hukuk goraýjylaryň maglumatyna görä, Niýaw ornuny türme basylan we zorlukly ýitirim edilen tutsaklaryň käbiri Tezen türmesindäki ýürüýte kameralarda saklanypdyr. Uzak möhletli türme tutsaglygyna hökm edilen adamlaryň zorlukly ýitirim edilmegi Türkmenistanyň adam hukuklarynyň iň ýiti problemasy bolup durýar diýip onlarça hukuk toparlynyň ödülen koalisiýa 2019-njy ýylda kasabatyna bu aýylgan jenaýatyň 121 sany tasdiklanan misalyny dokumentleşdirenligini aýdýar we şol wagtda görnüşinden ýene onlarça adamyň şeýle ýagdaýa düşenligini belleýär. Hukuk goraýjylaryň ananjyna görä Gülnogdyýewiň ölümi we öňkü zorlukly ýitirim edilmäside bar bolan hemde gizlin türmelerde ölen beýleki täsirli mellarlaryň ölümleri dasarky dünýäden özüňölükde gadaply we adamkärçiliksiz şertlerde saklamagyň netijesi bolup türkmen häkimiýetleriniň geçmişdäki esas siýasy işgärleri ýok etmek we olar hakyndaky hakydany süpürip aýyrmak üçin edýän ýaşyryn we ýygyderli finansy bolup durýar.
Şeýle de beýanatda soňky 5 ýylda olar Dierwork'un kampaniýasynyň sanyna degişli ağından 12 adamyň türmede ölenligi, köp adamyň garnaşlary, aklawçylar bilen görüşdirilmän näbelli ýerlerde saklanylýanlygy, 10 tutsagyň bolsa türme möhletleri dolanan soňam boşadylmaýanlygy aýdylýar. Howanyň temperaturasy darganatyda -15, Aşgabatda -10 gradusa çenli pese gaçýar. Ýylat ýyladyşdaky näsalykllardan we döňokçulukdan şikaýet edýär. Şu günler Türkmenistana sowuk we çyýgly howa akymy aralaşýar. Howanyň temperaturasy darganatyda gijelerini -15, gündüzlerini -5 gradusa, Aşgabatda gijelerini -10 gradusa çenli pese gaçýar. Yerli ýaşaýjylar ýyladyş ulgamlaryna döreýän näsalykllar sebäpli hem de döňokçuluk derarly durmuş deskalarynyň hatardan çykmagy bilen dürli kynçylyklara sebäpdar bolýarlar. Bularyň jekmejekliği barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä sowuk howa netijesinde darganatanyň etrap merkezine we lewawyň bir näçe çarwadar pasiýologyna şol sany halkawatta agyz suw turbolary doňly. Doňokluk owalardaky suw arasalaýjy kiçi deskalaryň işine pätkil berýär. Ençeme adamlar agyz suwdan kötenýärler. Häzir ýaplaryň suwlary hem kesildi diýip lewaply bir ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Habarçy ýylatyň suw üçinçiligine suw daşaýjy ulaglaryň wadawozlaryň ulanylýanlygyny habar berdi. Wadawozlar bilen gawaklydan suw daşap ýylata satýarlar. 20 litr suwuň bahasy käbir obalarda 12 manat, käbir obalarda 15 manat diýip bir lewaply aýtdy. Amy derýanyň kenaryna goly ýerleşýän gawakly geňeşligi däne we etrawynyň çägine girýär. Darganatada sowuk howa 20 noýabrdan bäri dowam edýär diýip bir darganataly gurrun berdi. Munun ozal Azatlyk radiosy darganataly ýaşaýjylaryň sowuk howada odun we mal tezegini ýakyp ýylanmaga çalışýanlyklaryny habar beripdi. Bu aralykda Azatlygyň beýleki bir habarçysy paýtagyt Aşgabatda howanyň temperaturasynyň gijelerini -10 gradusa çenli pese gaçýanlygyny, yerli ýaşaýjylaryň ýyladyş ulgamlaryna näsatlykdan şikaýet edýänligini habar berýär. Habarçy Aşgabatyň hususan köp gatly ýaşaýyş jaýlaryna ýyladyş batareýalarynyň otoglary kadaly ýylatmaýanlygyny habar berdi. Bir näçe gedek jaý dolandyryş edarasynyň gelip batareýalary seredip gitdiler. Turbolarda suw lykyrdaýar. Ýöne ne basyş bar ne de ýyrylyk diýip bir paýtagtly gurrun berdi. Gijelerini temperatura -10 gradusa çenli pese gaçýar. Kondisionerler çydamaýar. Adamlar ýylanmak üçin aşhanadaky gaz plitalaryny ýakyp goýýarlar. Ýöne bu ziýan diýip beýleki bir Aşgabatly aýtdy. Ol şeýle halatlarda gaz basyşynyň peselýänligini, köp pejin ötüşýänligini we munyň bilen zäherlenme hadisalarynyň hem bolanlygyny gurrun berdi. Gazyň sızmagy netijesinde ýüze çykan partlamalar barada eşitmedim. Ýöne şeýle hadisa ýüze çyksa geň almyryn diýip Aşgabatyň ýaşaýjysy sözüne goşdy. Türkmenistanyň şäher ýerlerine köp gatly ýaşaýyş jaýlary merkezleşdirilen ýyladyş ulgamlary bilen ýyladylýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen anonim şertde gurrundaş bolan bir ýerli hünärmen Aşgabatda hatda 1980-nji ýyllaryň ahyrlaryna 2000-nji ýyllaryň ortalaryna gurulan jaýlarda da infrastrukturanyň sanynyň çykanlygyny gurrun berdi. Ol paýtagtyň ençeme etraplarynyň ýaşaýjylarynyň köp ýyl bäri her gyş ýyladyş bilen bagly kynçylyklary başdan geçirmeli bolýanlyklaryny gurrun berdi. Bizde 20 ýyl bäri ýagdaý şeýle diýip ol sözüne goşdy. Habarçynyň gurrundaşy 10 ýyl töweregi mundan ozal turbolaryň plastik turbolary bilen çalşyrylanlygyny, ýöne munyň jaýlary ýylatmakda netijesiz synaşyk bolanlygyny aýtdy. Ýyladyş batareýalaryny bir zatlar lykyrdaýar. Biz batareýalaryň howasyny çykarýarys, ýöne suwuň ýylylygy pes diýip paýtagtly ýaşaýjy Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. 3-nji ýanwarda Türkmenistanyň döwlet telewizionýasy ýurdun hidrometeorologiýa gurulugyna salgylanyp şu hepdäniň dowamyna ýurdu demirgazyk kulmatardan sowuk we çyýgly howa akymynyň aralaşýanlygyny habar berdi. Resmi howa maglumatyna görä şu hepde howanyň temperaturasynyň gijelerini Balkanda we ahylda -9 marda -12, Lewapda we Daşowuzda -13, Aşgabatda -7 gradusa çenli pese gaçmagyna garaşlýar.
Täze bayramçylygynyň bellenýän gijesi Türkiýede Türkmenistanyň bir raýaty bahasy 5 million türk lirasyna, ýagny ortaça 680 000 Amerikan dollaryna barabar awtology ogurlady. Aýal gyzlaryň eşigini geýen türkmen raýaty wakadan gysga wagt soň tutsuk edildi. Bu barada Türkiýanyň media terişdeleri habar berýärler. Hürriyet neşriniň 1 ýanwarda çap eden maglumatyna görä, waka 31 dekabrdan 1 ýanwara geçilen gije sagat 1 töwereginde İstanbul şäheriniň Sarıyer etrawynyň Maslak sebitinde boldy. Täze gijesi aýal eşigini geýen daşary ýurtly ogry kiçijik boşlukdan Maslakdaky awtolog duralgasyna girip bahasy 5 million türk lirasyna barabar bolan Mercedes markaly kaşaň jeepy ogurlady. Awtolog duralgasyndaky jaýdan açarlary alan ogry ilki ardan bahaly ýeňil awtolog bilen duralganyň ýapyk böwedini döwdi. Soňra dol kaşaň jeepy alyp gaçdy diýilip Türk neşriniň habarynda aýdylýar. Wakanyň bolan pursatlary awtolog duralgasyndaky video kameralar arkaly ýazgy edildi. Maglumata görä bu barada habarly edilen Sarıyer etrap polisiýa müdürlügine degişli toparlar ulogy alyp gaçan adam tutsuk etmek üçin gözle işlerini başladýarlar. Ulogyň belgisini ketgitlen Sarıyer polisiýasy onuň Maslak Ayaz Ağa köçesinde hereket edýändigini anyklady. Köçäniň ugrunda jeepy saklan polisiýa toparlary Venan eşiginde ulogda oturan Türkmenistanyň raýaty Süleýmany tutsuk etdiler diýilip Hürriyet neşriniň habarynda aýdylýar. Şeýle-de habarda 24 ýaşly Süleýmanyň polisiýa bölüminde soragy çekilenden soň kaziýete iýerilendigi hem bellenilýär. Kaziýetde geçirilen sud dinlenşiginde türkmen raýaty iş ýerinden ogurluk etmekde we awtolog ogurlugynda aýplanyp tutsuk edildi we türme iýerildi. Özüniň eden işine ökünýändigini aýdan Süleýman tanalmazlyk üçin aýal köýnegini giýdim hem diýdi diýilip habarda aýdylýar. Şol bir wagtda türk media serişdeleriniň habarynda Türkmenistanly Süleýmany näçe ýyl ketilendigi, şeýle-de onuň gürrüň edilýän awtoduralgada işlendigi ýa-da işlemendigi aýdyňlaşdyrylmaýar. Bu barada Azatlyk radiosu Sarıyer etrap polisiýasynyň we kaziýetinden hem goşmaça maglumat alyp bilmedi. Türkmenistanda 4 ýyla goly wagt bäri ykdysady kynçylyklar dowam edýän mahaly Azatlygyň yerli habarçylarynyň aýtmagyna görä, soňky ýyllarda eklenç gözleginde daşary ýurtlara gidýän raýatlaryň sany görnetin artdy. Türkiýe türkmen migrantlarynyň iň köp ýykyn edýän ýurtlarynyň başyny çekýär. Türk migrasiýa gullugynyň soňky sanlaryna görä 2020-nji ýylda Türkiýede ýaşaýyş ruhsatyny alan daşary ýurt raýatlarynyň sany boýunça türkmenler Iraklylardan we Siriýalılardan soň 3-nji orny eýeleýär. Maglumata görä ýylyň dowamynda 87.200-e goly türkmen sanly Türkiýeden ýaşaýyş ruhsatyny alypdyr. Munyň bilen bir wagtda daşary ýurtlara zähmet migrasiýasyna gidýän türkmen sanlary we olaryň duçar bolýan kynçylyklary, şeýle-de eklenji üçin bikanun işlere ýüzürýän türkmen raýatlary barada häli şindi habarlar peýda bolýar. 25-nji dekabrda Hürriyet neşri Türkiýanyň Van şäherindäki Ferit Melen aeroportunda Türkmenistanyň bir raýatynyň neşe maddalar bilen tutsuk edilendigini habar berdi. Maglumatda türkmen raýatynyň goş golamlarynyň arasynda 2 kilogram 92 gram metamfetaminiň ele salynandygy aýdyldy. Türkmen hökümeti ýurdu terk eden raýatlarynyň sany barada statistiki maglumatlary köpçülüge äşkär etmeýär. Şeýle-de olar hakda daşary ýurt media terişdelerinde çykýan habarlar barada hem mesele gozalmaýar. Ýöne Azatlyk radiosynyň ýagdaýdan habarly çeşmesi 2019-njy ýylyň martynda soňky 10 ýylyň dowamynda 2 milliona goly türkmen sanlynyň ýurdu hemişelik terk edendigini habar berdi. Türkmenistanyň Döwlet Statistika Komiteti bu sanlary ne inkar etdi ne de tasdiklady. Birleşen Milletler Guramasynyň durmuş we ykdysady gatnaşyklar bölüminiň jemgyýetçiligi el ýeterli eden resmi sanlaryna görä hem 1990-2017-nji ýyllar aralygynda 1.678.083 türkmen sanly daşary ýurtlara emigrasiýa çykdy. Olardan 98% has amatly durmuş şertleriniň gözleginde ýurdu terk etdi.